Häzirki wagt Merkezi Aziýa sebtinde söz azatlygyny, metbugat erkinligini gorap çykyş edýän jurnalistlerdir, aktivistler gaty agyr pursatlary başdan geçirýärler. Bu ýagdaýlar sebt üçin belli bir derejede adaty ýaly bolup görünse-de, häkimiýetleriň bu gurdaky basyşlary hasda güýçlenene meňzeýär. Türkmenistanyň häkimiýetleri türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk garaşsyz habar serişdesi bolan Azatlyk Radiosynyň türkmen gullunyň jurnalistlerine edilýän basyşlary barha artdyrýarlar. Häzirki wagt ýurtda ýekejede hökümete degişli bolmadyk garaşsyz gurama galmady. Özbekistanda ençeme jurnalist tutsak edildi. Edil Özbekistanda hem bolşýaly, Täjikistanda da dini anançlara bolan çäklendirmeler barha güýçlendirilýär. Gazagystan we Kyrgyzstanda hem dürli kynçylyklar dowam edýär. Bu gürünü edýän wakalarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moonyň Merkezi Aziýa sebtine edýän saparyna we her ýyl geçirilýän adam hukuklary boýunça Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda geçirilmeli dialoga gabat geldi. Şuňky söhbetimiziň dowamında biz Merkezi Aziýa regionunda ýüz berýän käbir adam hukuklarynyň bozulmalary şeýle-de degişli resmeleriň bu gurdaky basyşlary barha güýçlendirmeniň sebäpleri barada gürün eder. Meclis hatly ýürüýte gepleşigimiziň bugünkü mehmanlary adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça direktori Steve Svertlu, media azatlygyna gözegçilik edýän Serhesiz raportörler guramasynyň gündäki Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktori Johan Bir we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panierdagylar bolarlar. Gepleşigi men Muhammed Tahir Alparyan. Qadirli mehmanlar we dinleyijiler, mejlise hoş geldiňiz. Gelin ilki başda ýa-ni girişde gurrunly eden ýagdaýlarymyz barada has giňişlik durup geçelim. Burus Merkezi Aziýa sebtinde hususan da Türkmenistanda soňky döwür bolup geçýän wakalar barada maglumat berýärsiňiz. Well, Turkmenistan was never a very friendly environment for rights activists and journalists to begin with. İlkilere Türkmenistan'ın hiç kaçan hem jurnalistlerin ve adam hukuklarını koruyan aktivistlerin iş alıp barmak için amatlı bir yer bolmandığını bellemek gerek. Häzirki wagt Türkmen hökümetiniň bu uğurdaky paranoýasynyň hasym artýandygyny synasa bolýar. Türkmen häkimetläriniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, günorta serhetdäki howpsuzlyk meseleleriniň şägini näme sebäpden bu uğurdaky basyşyny güýçlendirýändigini aýtmak kyn. Emma bellemeleri Türkmen resmileri jemgyýetde nähiller bir durnuksuzlygy döredip biljek toporlara garşy elmydamada berk daraşardy. Şol bir wagtda ilatyň arasyna durnuksuz ýagdaýlaryň ýüze çykýandygy var hem dürlü maglumatlar gelip gowşýar. Fevral aýyna tejenne protestiň geçendigi, munyň netijesinde hem ençeme adamyň tutsak edilendigi aýdylýar. Bu maglumatlar tasdiklap bolmady. Emma gurrun gidýän wakada 50-60 töwere adamyň hem saklanandygy bellenýär. Bu protestlaryň sebäpleri barda hem dürlü maglumatlar gelip gowşýar. Bir tarapdan demonstrantlaryň dini ekstremistler bolandygy aýdylsa, beýle kur tarapdan ýaşaýan sosial şertlerden näýile bolup köçe çykandygyny aýdylýar. Welaýatynyň Nertka Pudonyň işgärleri hem köpçüliklerin protest geçirdiler. Munyň soňky 20-25 ýylyň içinde Türkmenistanyň ilkinji guramaçylykly demonstrasiýa şäheriniň bolandygyny hem aýdyp bolar. Türkmen häkimetleri hem hut şu sebäpler, belki de bizim görüp bilmeýän beýleki ýagdaýlarymyz sebäpli ilaty sen tutjak bolýarlar. Türkmen hökümeti närazylygy öýlerýän islemlik adamyň ağzyny kapjak bolýarlar. Biz bu ýagdaýlary hut öz habarçylarymyzyň mysalyny hem görýär. Şuňa merde ýagdaýlar Merkezi Aziýa sebtiniň beýleki ýurtlaryna hem görmek bolýar. Tightening restrictions on social groups and independent media if and where it exists within Central Asia. Türkmenistanda häkimiýetiň çalışmagy bilen garaşsyz jurnalistlara edilýän basyşyň görnüşleri hem üýtgedi. Habarçylar öňkiler ýaly türme basylmasa-da olaryň maglumatlary efire giden dessine howpsuzlyk gulluklary olaryň öýlerine barýarlar ýa-da olary goşadyrnak içinde gepleşige çagyrýarlar. Türkmen häkimetleri habarçylara haýbat atyp olary dürli ýollar arkaly jezalandyryp biljekdiklerini duýdurýarlar. Mesal üçin bir günlükde biziň habarçylarymyzyň biri uly ýylyň öňünde polisiýa tarapyndan sorak edildi. Habarçylarymyzyň telefon liniýalary da kesilýär. Habarçylarymyza et dükanlarynyň valyuta alyş-salyş nokatlarynyň öňündäki uly nobatlar barada beren maglumatlar üçin hem azar berilýär. Haýbat baratylýar. Türkmen resmileri Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň hereketleriniň bir kanundygyny öňe sürüp gelýärler.
şol bu wagtda da olar biziň habarçylarymyzy akkreditasiýa etmek boýunça dialoga geçmek baradaky ähli çağırışlarymyzy hem inkar edýärler. Burus siziň de ýaňy belleşiňiz ýaly türkmen resmileriniň paranoýasynyň aňyrsynda nämenin ýatandygyny çaklamak juda kyn bir mesele. Johan, siziň guramaňyz agla we metbugat azatlygynyň ýagdaýyna gödäwçilik edýär. Serhesiz raportörler guramasynyň soňky haýbatlarynyň çen tutulsa, metbugat azatlygy meselesinde Merkez Aziýa sebäpindäki ýagdaýlar o diýen özgermändir. Siz bu barada dogrurak maglumat berýärsiňiz. Yeah, as you mentioned, unfortunately, the press freedom records of nearly all. Sizin hem belleşiňiz ýaly Tebitiň ýurtlarynda, hususan da Türkmenistanda metbuat azatlygynyň ýagdaýy gözüňi bolmagyna galýar. Biziň ýyllyk hasabatymyzda Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda 178-nji orunda dur. Regionyň beýlik tebitleri barada aýdylanda Täjikistanda 2 hepde goly wagtyň dowamında internet, YouTube, Odnoklassniki we Kontakt ýaly uly sosial ulgamlary petiklendi. Şeýle-de ýokary derejeli täze kopsuzlyk resmiýetiniň Islam döwleti atly topurynyň hataryna goşulandygy barada habardan soň bir näçe günnäp garaşsyz habar teristleriniň ensemesiniň web sahypalary petiklenipdi. Bu hem Merkez Aziýadaky tendensiýany açyk görkezýärmi diýärin. Ýagny häkimetler meseleniň düp sebäbini çözmän arada durun habarçyny ýok etmek ugrunda dyrjaşýarlar. Owa Duşanbeýanyň täze raýatlarynyň Islam döwleti atly topurynyň hataryna goşulmagy bilen bagly meseleleri bar. Emma haçanda Täjik polisiýasynyň polkowniginiň Islam döwleti atly topuryna goşulandygy baradaky videosy peýda bolandy. Resmiler ilki bilen habar teristleriniň saatlaryny petiklediler. Munyň netijesinde hem raýatlarda öz hökümetine, döwletiň habar teristlerine bolan ynam açýar. İnternet senzurasy Merkez Aziýanyň ähli tebitlerinde diýen ýaly ornaşdyryldy. Regionyň hökümetleri suwdyň karary bolmazdan ol ýa-da bu internet saýtyny ýapmagy mümkinçilik berýän kanunlary kabul etdiler. Gürrüňine edýän ýagdaýlarymyz Kyrgyzstandan sowa geçse-de, bu baradaky teklip eýem geçen aý Kyrgyz parlamentine hudurlendi. But the authorities are a bill have been submitted last month to the parliament in this direction. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriýeti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanyşmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýle-de efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz meclis atly ýöriýete gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna edilýän basışlaryň sonunda umuman Merkez Aziýada bu urda ýagdaýlar nähili diýen mesele hakda görüň edýär. Mehmanymyz Human Rights Watch guramasynyň Merkez Aziýa boýunça wekili Steve Swerdlow, serhesiz raportörler guramasynyň Gündogar Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça direktori Johan Bir, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça jurnalisti Bruce Panier daglar. Turgamany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Steve, häzirçe Merkez Aziýadaky maglumat çäklendirmeli barada görüň etdik. Emma bu umumy adam hukuklary meselesiniň diňe bir bölegi. Mälim bolşýaly siz we siziň guramaňyz adam hukuklarynyň ýagdaýlaryny içginden izerleýär. Siz sebitde öz alyp barýan uguruňyz boýunça bolup geçýän soňky wakalar barada görüň berýärsiňiz.
Thanks. I mean, the list is long and growing longer, as Bruce and Johan have said. Regiondaki esasy gadagançylyklar özüni erkin beýan etmek çäklendirmesden maddanyň düzümine girip bolar. Şol wagtda Merkez Aziýada jemlenmek, toplanmak gadagançylyklar hem giňden ornaşdyrylýar. Biz bu ýagdaýlara soňky 5 ýylyň dowamynda Gazagystanda şaýat boldyk. Gazak häkimetleri parahatçylykly görnüşde protest geçirmek mümkinçiliklerini göz görteli kemeltdiler. Tebitde grajdan jemgyýetçiliklerine garşy ýiti göreş alınıp barlýar. Täjikistanyň täze taryhynda ilkinji gezek Islam Galkynç Partiýasyna parlamentde orun berilmedi. Täjikistanda soňky döwür ýurdun taryhyndaky iň ulum möhletli türme tutsaglykları berildi. Biz buların aglawasynyň syýasy matlaplary esasynda edilendigini saklaýarys. Mysal üçin täjik biznesmeni Zaid Saidova 26 ýyl türme möhleti berildi. Ýatlap geçsek mundan öň ol öz partiýasyny esaslandyryp prezidentlige dalaş etmekçi bolýanyny barada ma'lum edipdi. Täjikistanyň din çäklendirmeleri boýunça kanunçylygy juda berk bolmagyna galýar. Kyrgyzstan we Gazagystan hem belli bir derejede din çäklendirmäsi ýanşýarlar. Bu tejribäni Özbegistan 1997-nji ýylda öz din çäklendirmeleri barada kanunçylygyny ýola goýup başlapdy. Human Rights Watch guramasynyň çaklamalaryna görä Özbegistanyň müňlerçe adam syýasy, hususan dini matlap bilen türmäge basyryldy. Held on politically motivated charges, most of them being related to religion. Those are just a few of the concerns. I could keep going. Bruce, egerde sizin we beýleki mehmanlarymyzyň aýdanlaryndan çen tutulsa sebitdäki ýagdaýlary gowlaşman barha ewetleşýäni meňdiýär. I would agree with that 100%. With the possible exception of Kyrgyzstan, and Kyrgyzstan is always an exception. Howa men munyň bilen 100% lalaşan, belki de Kyrgyzstan kadadan çykma bolup biler. Kara sebit gözeňe tutulan Kyrgyzstan elmidamada kadadan çykma bolupdy. Berde aýratyn noktalarda akbar. Bu paranoýa siýasatyny ýürüdýän Merkez Aziýa siýasatçylarynyň hiç birini hem ilat gollamaýar. Bu ýolbaşçylaryň halkyň olary arka çykmaýandygyny düşünmek gerek. Eger olar halky öz tarapyna çekjek bolsalar, iň bolmanda käbir hak hukuklary ilaty eliterletmeli. Mysal üçin Kyrgyzstanyň agdaşyklary azat erkin media etmän nährin ýurtda başga pikirler üçin hem mümkinçilik ödülmeli. Emma bu siýasatçylar asla beýle pikir etmeýärler. Olar ýurdun rejimine garşy çykýan ähli sesleri semetjek bolýarlar. Bu siýasat dil bilen aýdylanyň ejizliň alamasydyr. Munyň hem gelecekde juda paçaly netijeli bolup biler. Egerde bir ýurtda azat media şu ýa-da bu kanun dogry işläni okdysa, munyň näme ziýany bar? Adamlaryň toplanyp öz pikirlerini aýtmagyna näme mesele bar? Egerde hökümetiň özüne anamy bar bolsa, ol bildirilen arzulara jogap berip biler dahirin. Emma munyň deregine resmiler biz bulary eşitmek islemeýär. Sizin aklyňyz çatanyk, sizin pikirleriňiz bizim azarymyza da däl diýenýäli ählimde hereket edýärler. You don't understand and we don't, we have no respect for your opinion. Johan, sebitde iýagaýdyş boldy diýilen meselede siz näme pikirde? Yeah, sure. It's impossible not to agree with this sad remarks. Owa bu aýdylanlar bilen ılalasman bolmaýar. Emma gynansak da gurrungyny edýän bu ýurtlarymyz öz garaşsyzlygyna alandan bäri olaryň metbuat azatlyk gürküzüjileri juda pis bolmagyna galýar. Özbekistanda köp sanly syýasy tutsag, şol sanda 9 jurnalist hem gözünüň aňyrsynda saklanylýar. Mysal üçin Muhammed Bekjanowyň ykbalyny ýatlap geçdi bolar. Ol 1999-njy ýyldan bäri türmede saklanylýar. Onuň gulaklaryna zeper etirildi, bir näçe diýse gaçyryldy. Bu sistemleriň ählisi hem onuň 1990-njy ýyllaryň başynda esas opozisiýon nesiriň baş redaktory bolany üçin edilýär. Adamlara görkezilen sistem zulüm sebäpli hem bu meseleler aradan aýrylyp beren ok. Bu hökümetler öz hereketleri bilen islam süýüjileriň we ýaragly toporlaryň dörümegine sert dörýärler. These governments only nurture the appeal of Islamist insurgents, of armed undergrounds. How Steve? Yeah, no, I mean, certainly from where I sit here in Bishkek, we've seen two deeply problematic bills advancing in the Kyrgyz. Menin häzirki pursat yerleşýän ýerim Kyrgyzstan barada aýdylanny ýurtda homoseksuallygyň propagandasyna garşy diýilip atlandyrylýan kanun taslamasy barada gurrun edilýär. Egerde bu kanun kabul edilse, onu bir jinsli adamlaryň gatnaşy barada gurrunlar üçin hem jenaýat jogapkarçylygy gözeňinde tutulup bilinýär. Täjikistanyň hem hökümeti degişli bolmadyk guramalary bas şartdyrylýar.
Golayda bu guramalar daşary ýurt agentleri diýip hasaba aldyrmak barada taslama barada gurrunlar gozgoldy. Özbegistan barada aýdylanyny diňe geçen hepdäniň özünde adam hukuklaryny goraýan aktivist Yelena Orlaýewa zalymlarça hüjüm edildi. Günwatar ýurtlar bu etmişlere yeterlik derejede reaksiýa görkezmeýärler. Olar bular diňe ýalgarmak bilen çäklenmän hem Merkez Aziýa ýurtlarynyň garaşylýan anyk şertleri orta atmaly. Merkez Aziýa adam hukuklarynyň depelenýän adaty sevdi bolmagyny besetmeli. Dünýäniň beýlek ýurtlarynyň nähil talap edilýän bolsa, bu ýurtlara hem deň derejede çemeleşmeli. Human Rights Council can do on Uzbekistan. It could create a special rapporteur for the country. Hawa Steve maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Bu ýerde sanap geçen guramalaryňyz we olara edilýän basyşlary göz öňünde tutup aýsak, men Türkmenistanda umuman gürrüň ederýäli ýa-da basyş edilýär diýerýäli, şunuň ýaly erkin guramalaryň asla bolmanlygyny we olaryň Türkmenistanda iş alyp barmagyna asla ruhsat edilmeýänligini da noktasym gelýär. Yeah, I will too, because you just mentioned Turkmenistan, and at this point, I thought it was worth mentioning since we're also talking about the... Turkmenistan bu wagtynyň reaksiýasy barada gurrun açylanyny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň aşgabatdaky merkeziniň alyp barýan işi hem ünsün çekýär. Merkeziň web saytyndan beýleki meselelerin bir hatarda onuň adam hukuklary, kanunyň hökm rawanlygy, açyk saýlawlar, media azatlygy ýaly meseleler bilen işleýändir hem aýdylýar. Men merkezdäki işleýän adamlaryň işi barada planlar aýtmak niýetim ýok. Emma ýokarky azalyp geçen uğurlar boýunça onçakly bir netijeler göreýilmeýär. Günwatar Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň aşgabatda idarasy bar diýip biler. Egerde ol netijelim diýilip sorulanda meniň özüme ýok netijesiz diýip jogap bererdim. Bu hem Günwataryň Merkezi Aziýada näme derejede iş alyp barýandan görkezýär. Haçan adamlar siz has köp basyş etmeli diýenlerine olar aşgabatda merkez bara. Biz ýerli häkimetler bilen işleşýäris diýip jogap berýärler. Emma netije ýok. Şu hem mesele. The OSCE Center in Ashgabat saying, well, we're working with the local governments, but no one ever sees any progress from it. That's the problem. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salasy youtube.com/azatlyk-online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanyň, Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV-de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz mejlis satly ýürüýte gepleşigimiz dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna edilýän basyşlaryň fonunda umuman Merkez Aziýada bu urda ýagdaýlar nähili diýen mesele hakda gürüň edýäris. Mehmanlarymyz Human Rights Watch guramasynyň Merkez Aziýa boýunça wekili Steve Severtlo, Serhesiz Raportörler guramasynyň Gündegary Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça direktori Johan Bir, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça jurnalisti Bruce Panier Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alparýar. Mehmanlar saatlar kesmeden ozal Merkez Aziýada iýdi gaýtmalaryň bolanlygy hakda gürüň etdik. Muňa näme sebäp bolýarkä? Steve, siz başlaýın. Well, I mean, in some cases, I would agree with what Bruce said earlier about, paranoia. Men bundan biraz ozal bir ýosun bu hökümetleriň paranoýasy barada gaýdan pikir bilen alaşýar. Governance strategy of certainly the authoritarian leaders in the region. Steve, hawa emma bu ýagdaýlar ýam soňky 24 ýyl bäri dowam edip gelýär. Dogrymy? Ýanky gürüň eden soňky wakalarymyza näme sebäp bolup biler? Right. No, I mean, I think it has existed for that time. What I would say, though, hawa bu ýagdaýlar 20 ýyldan hem aşağı wagt bäri dowam edip gelýär. Emma häzirki wagt Özbegistan we Türkmenistan ýaly ýurtlarda hiç ýyl şaýat galmady. Egerde öňler Özbegistanyň hökümeti degişli guramalar jemlenşip adam hukuklarynyň bozulmalary barada gowuk turup bilen bolsalar, häzir bular ýaly ýagdaý ýok. Hökümetiň edenetdiligini äşgar edip biljek tarap ýok. Just abets and enables deeper abuses. Sorry, it was just to add
on this fact that there is no one left to witness. Bağıslan velin bärde sayat qalmadı diýilen pikire gosmaly bir zat bar. Bir näçe ýyl mundan ozal Gazagystanda garaşsyz we opposision media terroristleri döräp baslapdy. Emma 2012-nji ýylda hökümet olaryň işini zor bilen togtadypdy. Gurungyny edýän tebitimizde hiç açan hem sözüň hakyky manysynda pluralizm bolmandy. Emma barza bolan garaşsyz habar terroristleriniň ýapylmagy bilen hem regionyň ýurtlaryndaky dymyslyk hasty güýjeýär. Reinforces the silence which now prevails on what happens in these countries. Right. Can I jump in one more point on this in terms of, Mohammed, you're trying to get at sort of what could be enabling Muhammed'in bularyň arkasynda näme bolup biler diýen soragyna jogap bolup biljek kär goşjak zatlarym bardy. Günwatar diplomatlar bilen söhbetdeş bolanymda olar has köp basyş edip gurrungy diýen ýurtlardaky adam hukuklarynyň bozulmalarynyň has artdyrylmagyndan howatir edýänliklerini aýdýarlar. Bu hem adaty zat. Meniň pikirimçe her bir siýasatçy bu ýagdaýlary göz öňünde tutmaly. Emma täsin ýeri haçan andyjan wakalar sebäpli Özbegistana çäklendirmeler we gadaganlyklar girizlerini duşany adam hukuklary boýunça çyzylan käbir terket ara çäklerini geçip bilmänni. Mysal üçin şol ýerde Gazalkaç halkara jemgyýeti biziň daramyz Özbegistana iş alyp barýardy. Gurrungyny diýen wagt ara çägmezde köp sanly siýasat ustalar hem azad edilipdi. So the engagement which came with fewer principles attached actually I think enabled deeper human rights abuses. Häzir sebite sapar edýän Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary ýagdaýlary üýtgedip bilermi? Adam hukuklary boýunça Ýewropa birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda geçirilmeli dialogdan bir netije bolarmy ki? Absolutely they can. I think one recollection I have of I think high level diplomats when it Menim pikirimçe hawa elbetde haçanla ýokary derejeli bir diplomat sebite sapar edenne ol iň bolmanyny beýanatyň üstünden baş edip bilerdi. Tejribäniň görkezişi ýaly iň zalim awtoritar rejimler edilýän basyşlar hem oňaly netijeleri berip bilýärler. I think we see again and again is that pressure actually does work even on these most authoritarian regimes. Bruce, gepleşimiz jemläseňiz. I agree. Outside pressure won't hurt, and I think it's in the Western government's interest to understand that they... Men basyşlaryň ziýan getirmejekdi wadaky pikir bilen alalaşýar. Günwatar döwletler şol bir wagtyň özüne geljek neseler barda hem pikir etmeliklerini düşünmeli. Şol bir wagtda ýurdun häkimetleri hem munyň möhüm meselelerini düşünmeli. Elbetde ýurt başdanlarynyň 10-15 ýyl öňe seredip hereket etmekler üçin uly gaýrat gerek. Egerde adamlar öz pikirlerini açyk beýan edip bilseler, ona aslam ekstremizmine goşulmak howatirleri hem peseler. Ähli tarap bu meseleniň möhümdigini düşünmeli. Hawa nahaly ilki eken wadyny desine miwelere garaşyp bolmaz. Emma ýol uzak geljekde bu nahalyň gowy hasyl bolar. It's a seed that you plant that doesn't bear fruit immediately, but down the road you can harvest big time. Mehmanlar köp sağ bolun. Gepler Azatlyk Radiosu siz mejlis satly ýürüýte gepleşigimizi dinlediňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylaryna edilýän basyşlaryň fonunda umumyň Merkezi Aziýada bu gurda ýagdaýlar nähili diýen mesele hakda gurrun etdik. Programmamyzyň mehmanlary Human Rights Watch Guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça wekili Steve Severtlo, Serhesiz raportýerler Guramasynyň Gündoğary Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktori Johan Bir, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça jurnalisti Bruce Dağılardı. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp bardym. Gepleşigimizi dinläniňiz üçin minnetdar. Ýene efir tolkularyna durşýança hoş sag bolun.